Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Ine biziň bu günki gepleşigimize Güldogan gatnaşýar. Salam Güldogan, gowumy ýagdaýlaryňyz? Hoş geldiňiz. Şükür. Şükür. Ýüzüňizi görmek jennetdir Olga Çaryna salam. Näle oňatmy saman işläp ýörmüsiňiz? Salam watandaşlar. Ýalkymly salam her kime. Hawa, salam. Indi bu günki etjek gürrüňimiz ýene-de şu Türkmenistan barada, sebäbi Türkmenistandan her gün gowy habara diýip biljek däl, ýöne gelýän habarlaryň hemmesi şol bir öňki habarlar, şol bir çykgynsyz ýagdaýlar, çäreler, ýel turýar, ýollar erbet, Ýollary düzedenoklar. A surata çekip, wideo çekip iberen adamlaňam yzyna düşüp başlaýarlar. Aý näme üçin beýtdiňiz, eýtmäň, beýtmäň. Aý üstümizden ine bomba ýagyp duranok-a, gül ýaly-a çydap gezibermeli-ä diýip, şular ýaly zatlary aýdýamyşlar-da, çagyryp. Indi öňki ýaly basyş edip bilenoklar-da, şeýle duýduryş işlerini geçirýärler-de. Oň üçin men halkymyza ýüzlenmek isleýän, bu zatlar üçin gorkup oturmaly diýen zat ýok. Indi ol gorkmaly döwürden oba göçdi. Sebäbi ýaňky dagdan erän buzy, eräp gaýdan buz sile öwrülip aşaklygyna gaýdansoň, ony hiç bir zat bilen öňünde böwet bolup saklap bolanok, dagdan gelýän sili. Ine halkymyzam şon ýaly buzy erän sil ýaly düşünip başladylar. Herli, her kim ýerli ýerden wideo çekip başladylar, surat hem çekip ugradyp başladylar. Onuň bu, bu zatlary indi saklap bilmejekleri görnüp dur. Ine, şu ýöne şu çäre meseleleri şu yzygiderli dowam edýär. Bu däbe öwrüp, däbe öwrüpdirler-dä indi 30 ýylyň içinde. E, şu barada siz e, näme aýdyp biljek şu çäreler barada, ýene-de şu bolup geçýän watanda bolup geçýän zatlar barada täzelikler barmy? E, Olga Çaryna birinji e, kanalyňyz kanalymyz diýelim. Hemme zenanlaryň bu kanaly hemme haýyrly bolsun. Hemme aýal gyzlar şuň ýaly çagyryp, her kimiň bir romany bardyr, her kimiň bir hekaýasy bardyr, sorap wagtyňyzy aýyryp şu aýallar bilen etdik üçin size Alla Tagaladan güýç kuwwat dileýän birinjiden, ikinjiden dogry diýýäňiz, mysal üçin ynha daşary ýurtdaky adamlar oýanyp başladylar. Adamlar oýanyp başlady sebäp daşary ýurda çykyp daşary ýurdy bilen öň şol ýurtdaky bolan zatlary deňeşdirýärler-de kemsinýärler. Sebäp näme üçin biziň azajyk halkymyz bilen şonça baýlygymyz bilen näme üçin biz şuň ýaly edip bilemzok diýen analiz geçirýärler öz beýinlerini işledip. Soňam bärden her kim hak-hukugyny diläp başlasa Aýtjak zadym aňyrdan çagalarymyzy çagyrýarlar. Kimiň adamsy bar, kimiň aýaly bar, kimiň daýzasy bar. Basyş edýärler. Ynha ýakynda bir tanadygymyzyň daýzasyny çagyryp, Amerikada iki ogluň bar diýip, sekiz ýarym sagat aç, suwsuz dopros bir zat sorap çykyp gidýärmişler, bir zat sorap, näme haky bar olaryň? Barmy konstitusiýada bir ogly üçin 18 ýaşyny dolduryp geçen ýa gyzy üçin? Mysal üçin meniň oglumy çagyryp komitet diýemişin, ynha seň ejeň geler-ä iru-giç bäri. Koniçno men barýan, eger diňleýän bolsaňyz. O ýer meniň ata watanym. Meniň ýurdum. Siz haýsy näme bilen gepim bar diýip meň ogluma şeý diýýäňiz. Gelende biz komitete çagyrsak saňa ýakarmy diýip. Çagyrmaň görüň. Çagyryň. Men gorkamok sizden, siz gorkuň menden. Näme üçin? Meniň babam 45-nji ýyl uruşda biziň üçin, agtyklarym üçin diýip, söweşip, aýagyny aýyrdyp, ýokary işlerde işläp, ýurdumda parahatçylyk bolsun diýip, ölüp giden adam, biz indi başga ýurtlarda gulçulyk edip ýaşamaly. Nirde bar bu adalat? Kim berdi bu adalaty? Kim çykardy bu adalaty? Konstitusiýa bar. Ýöne konstitusiýa işlänok. Ynha men dogrulary aýdyp otyryn. Şonuň üçin meň çagamy çagyrmaga haky barmy şolaryň? Ýok çagamy çagyrma. Ynha, mundan soň bir eşidýänsiňiz, bilýän. Türkmenabadyň komitet işgärleri size ýüzlenýän. Adyňyzy, familiýaňyzy aýtman, kliçkaňyz bilen özüňize, bir-biriňize gürleşýäňiz-ä. Eger mundan soň meň çagamy çagyryp, bir zat diýäýen ýagdaýyňyzda birinji adyňyzy, familiýaňyzy aýdaýyň. Ondan soň siziň bilen suda bermeli bolsam, halk bir ýeke özüm däl. Biz halk olarak siziň ýalylaryň ugruňyza çykarys. Bu birinjiden. Ikinjiden, Türkmenabatda iki gezek hasar turdy. Geçen ýyl aprel aýynda indi habaryňyz bar, ýakynda muna bir aýlygyň içinde. Türkmenabada näme üçin döwlet bar bolsa baryp şo halka bir Adam şo häkimi alsyn, komissiýa düzsün. Bir statistika diýen zat bar, ölüm barmy, ýitim barmy, haýsy öýler hasar görüpdir, şolary oňarmaly. A ine, geçen saparky şo Kastandowa köçesi bar, uprawleniýe bar şo taýda. Soňam häkimiýetiň jaýy, soňam şo Kastandowaň başynda sport, zähmet stadiony bar, şoň gapdalynda prezident baranda oturýan özüniň willasy bar. Şo köçedäki öýleriň başga başga köçede köçeleri aýdamok. Şolaryň şu prezident geläýende görmesin diýip domprawleniýe häkimiň oňaran jaýlary ine şu saparam ýykyldy. Emma biziň pul goýberip oňaran öýlerimiz abat durdy. Olara hiç zat bolanok. Sebäp olar şondanam döwletiň fonduna näçe-näçe pullar alandyrlar oňaraly diýip çap-lap etdiler, oňardylar etažlaryň üstüni. Ynha, şolaryňam hemmesiniň kryşasy düşdi. Soňam biziň şoň ýaly bolan ýagdaýda biziň ýagdaýymyzy soran adam ýok barmana. Näme üçin biziň çagalarymyzy iki günden bäri daňdan saat dörtde turuzyp çärä alyp çykýarlar? Näme haky bar? Biziň çagalarymyzyň puluny berdiňizmi, aşyny berdiňizmi, suwuny berdiňizmi, dary-dermanyny berdiňizmi? Näme hakyňyz bar siziň biziň çagalary köçä çykarman? Bire bire daňdan saat dörtde o ýere daňdan dörtde o ýere barmak üçinem üçde turmaly o çagajyklar näme üçin iki gün yzly yzyna o çagalary düşünen adam ýokmy? Siziň welosiped nämäňiz kime gerek? O welosiped sürüň diýip sportiwnyý eginbaşlaryň hemmesini bir dürli edip Güldogan, Güldogan, neme, telefonyňyzda jaň gelýär, onuň sesi kesilýär, siziň sesiňiz kesilýär. Size jaň gelen wagty sesiňiz kesilýär. Ine şu wagt indi goýdy. Täzeden gaýtalaýyň ýaňky ýerini. Näme üçin biziň çagalarymyzy Ana indi boldy. Mhm. Boldumy? Biziň çagalarymyzy çagyryp, daňdan üç, dörtde o ýerde boluň diýip, sagat üçde durmaly o çagalar. Iki gün yzly-yzyna o çagalaryň saglygy kime gerek? Ene-atasyna gerek. Näme üçin dary-dermanyny bermän, iýmitini bermän adam daňdan haýsy döwletde bar, daňdan sagat üç-dörtde çagany turuzyp çärä çagyrmak? Özem sowuk. Ýene sowukda diýýär, kurtkaňyzam çykaryň diýip kurtkalarynam çykartýamyşlar. Hawa, diňe formada bolmaly. Sportiwnyý formada bolmaly olam. Sportiwnyý formaň ysyjagy barmy? Soňam barmanlar öňünden duýdurýarlar. Eger siz şu ýere gelmeseňiz, studentler bar o ýerde. Mysal üçin, tehnikumlar bar, institut bar, pedinstitut. Diýýämişin, eger gelmäýen ýagdaýyňyzda otçislýat etjek diýýämişler. Göreni. Oňa näme diýjek? Göreni. Ynha, Nyýazow bar wagtynda şeý diýýärdi, çäre edýärdiler, her kimi çykarýardylar, näme, o kiçijik çagalaram goýýardylar, o çagalar aýdym aýtsa her haýsynyň eline ýüz dollar, ýüz dollar berýärdiler. Berdimuhamedow Nyýazow ölenden soň adamlaryň öňüne bir çykyşynda meň iki gulagym bilen eşiden sözüm, Men hiç haçan adamlary haýsy welaýata barsam baraýyn, men adamlary çärä çagyrjak däl. O nähili o çagalary, adamlary köçä çykaryp görümde görmezlik edip, men bararyn gelerin hiç kim bilip bilmez. Bunuň Berdimuhamedowyň aýdan sözi bu. Näme üçin sözünde duranok indi? Oň sebäbi Meň janym ýanan ýeri şu zatlar. Çärä çykarýanlarynyň sebäbi şo ýerde aýal-gyzlar, ýaş çagalar bolan ýagdaýynda birden üstüne pokuşeniýe bolaýan ýagdaýynda bu giden adamyň içinde meni atyp bilmezler, meni öldürip bilmezler diýen ýaly düşünje bolmaly. Ýogsam ol o çagalary daňdan sümsüredip, daňdan ýarym ýalaňaç aç. Öz janyna düşünýärler, dogry diýýäňiz. O çagalaryň janyny düşünenok. Ýok, öz janyny düşünýär. Dörtde barsa, o çagalar üç-dört sagatlap ertiriň o sowugynda aç, tualet ýok o ýerde, iýer ýaly zat ýok, ony-da düşünmeýärler. Ynha, Türkmenistandaky häzirki soňky täzelikler şular. Ýöne hiç bir gülüp oýnap näme diýen adam ýok. Sebäp döwlet häzir şu ýurt daşynda işläp ýörenler. Muň ýaly men öz pikirim. Sebäp bular işläp soňkyjasyny dişindenem aýyryp özi aç bolar, ýalaňaç bolar, nämiş etsem bir gün izin gündem gerek işler alýarlar. Tämizliklere gidýärler. E şulam bir çagalaryna 5 manat pul bolsun goýberýär. Onuň şu iberilen pullar aýlanyp dur şu mahal. 100 dollar hiç kimem goýberenok. Azyndan 200, 300 diýelim, ýogsa 1000 goýberenem bar, 600 goýberenem bar, 800. 2 million halkyň şonça puly nirä gidýär? Ynha döwlet şu aýlanyp dur otyr. Hawa, döwletiň içini şu wagt saklap oturan daşary ýurtdaky işgärleň aýlygy. Olar barmasa o taý gurap gutarjak-a. Şolar saklap otyr. Ýöne siziň özüňiz gelmäň, özüňiz hökman däl, özüňiz gelmäň, ýöne puluňyzy iberip duruň diýen ýaly ýollaram ýapyk. Hawa. Soňam biz men şu bu organ işgärlerine düşünip bilemok. Ýa halkyň şo ýerde işläp oturan halka býujetinden pul alyp oturan Kim ýokarda oturan ýolbaşçylar, ministrler Berdimuhamet kisesinden tölänok-a. Näme üçin halk üçin olar hiç zat edenok. Gaýtam halky basýarlar-da, olaram şolaryň ýönetip bilmediginden peýdalanyp, eger birazajyk gorkakrak adam bolsa şundan bäş-on manat pul gopararyn şo derdinde. Ýogsa olara Berdimuhamedow, ministr, döwlet hiç haýsynyň umrunda bile değil. Diňe öz jübüleri. Hawa, her kim öz jübüleri. Ýöne bilýärlerem. Halk indi oýandy. Ruslar diýer-ä, lýod tronulys. Ýöne eger indi ýol açylaýan ýagdaýynda halk durmajagyny, gulak asmajagyny-da bilýär. Olar ýokardan, mysal üçin, Berdimuhamedow aýrylaýan ýagdaýda olara gün ýoklugynam bilýärler. Şonuň üçinem şu wagt alan alana, tutan tutana, tapan tapana. Özlerem bilip otyr uje şuň ýaly çaýkanyp duranlaryna. Hawa. Onnoňam çagalaň şu wagt bar-a, çörege gidip ýaga, şekere, oçura durmalymy, kiçijek çagalar, gidip dört-bäş ýaşly çagalar daň bilen turup. Olaram diýýä, bar wagtyny şol Çörek maşyn gelýänçä garaşyp durýamyşlar, şo ýerde oýnaýamyşlar, dört sagatmy, bäş sagatmy, kim bilýär näçe sagat oýnaýarlar. Şo çagalar diňe şo çörek maşyna garaşyp oýnaýamyşlar, başga wagty ol ol şo dört-bäş sagadyny çagaň terbiýesine berseň gowy dämi? Şoň sapagyna berseň gowy dämi? Şoňa bilim öwretseň gowy dämi? Ýok diýýär, çörek maşyn gelmese-de diýýär, çörek maşyn çörek ýetmese diýýär-de, öňürti gutar bu çagalara çörek ýetmese-de Gury boş gaýtýamyşlar öýüne. Hawa, olara çagalar bilimli bolany gerek dälä. Çagalar bilimli bolsa aň düşünjesi biraz dagy gün-günden dünýä garaýşy özgerjek, ony islänok olar. Men indi şu çörek meselesini men muny Hruşowyň döwründe nirden seretsek şu 60 65 ýyllar dowamyndamy, 70 ýyllar, häzir ýylyny ýadym ýoksa, men özüm şu oçurtlara durýardym. O wagt kiçijik çagadym. Kakam pakyr, iň uly çagasy men bolansoň, meni galdyrýardy, Gyzym gel çöregiň oçuryna gideli diýýärdi. Yzda guýruk bolanda meni guýruga goýýardy. Özi baryp oçuryň öňünde kakam daýaw näme adam bolany üçin bir sany polisiýa şo smena her bir. Naprimer, diýelim Uralka diýelim, Hiwinka diýelim, Komsomolskiý her ýeriň özüniň uçastkowy milisiýasy şo her gün oçertde bar şo. Gawga bolmasyn, adamlar döwüşmesin diýip durýardy. Kakamam şonuň ýanynda durup adamlar eger bir adam duran bolsa bir-iki sany garyndaşy zady girjek bolsa kakam baryp yzdan oçerden nämediň diýip oçer soblýudat edýär. Ýöne şo çöregiň oçerine geliberende kakam meni oçertden aýyrýardy. Men gysylmaýyn diýip. Sebäp şo ýanyna gelen wagtynda näme etseňem dawka bolýardy-da, şu gözümiziň öňünde bir uçastkowyý şo gysylyp, şo taýda ýaman bolup aýyrdylar, kalp krizi geçirip şu ölenini men bilýän, kakamyň dostusydy şo. Şoň ýaly ýakyna geliberende meni aýryp, gyzym sen şu taýda dur diýýärdi-de, özi oçura durup, aljak zadyny alandan soň adam her semýa Başda bir buhanka belyý hleb, galanlaryny seriý i çornyý berýärdiler. Soň iki buhanka belyý berdiler, soň galanyny seriý, çornyý aýyrdylar. Soň soňlar, soň soňlar ýarty belyý, ýarty seriý berip başlady. Ine şolary men bilýän. Ýöne bu näçenji ýyl? Bu 67 ýyl. Şu mahal aýny şo ondan hem beterini etýärler. Ondan hem beter häzir şu mahal. Biz indi näme oturyp pikirlenýän diýýän, Olga Çaryna 50 ýyl yzamy gitdik biz diýip. Meň ýaşlygym şol ýaly geçdi. Ondan hem köp ýyla gitdik yza. Ondan hem köp ýyla gitdik yza. Meň neme biziňkilerem gürrüň berýärdiler, Hruşçow kukuruzny mekgejöwen iýdirdi diýip. Şo döwür mekgejöwen. Mama pakyr mekgejöweni üweýärdi. Üwäp, üwäp şony ýarma-ýarma edip, ýarma çorba ýap iýdirýärdi bize. Şondan zagara, mekgejöwenden zagara ekmekleri ekip, şon tandyra ýapyp bize şony iýdirýärdi. Men o zatlar ýadymda. Ýöne eger muň ýaly gitse, Olga Çaryýewna, biz şu zagaraga zar bolarys. Şolaram tapmarys. Sebäp biziň nämelerimiz. Eýýäm şeýle. Eýýäm zagara-da tapanoklar käbir maşgalalar. Eýýäm şeýle. Biziň nämeden ýerden bir ösümlik önüm almak üçin o ýere-de dökün bermeli. Mysal üçin biz öz ogorodymyza sygyrymyz bardy, goýnumyz bardy, towugymyz bardy, ýarymyny ýorunja ekýärdik. O ýorunjalar şuň ýaly bolup gülleýänçe iki, üç orup alýardyk olary. Orup alýardyk, ýene bir tarapy gülläp başlaýar, bir tarapy körpe bolup durýar. Şolardan mallarymyzy ekleýärdik, ýumurtamyz mugt, towugymyz bardy, süýdümiz mugt, gatygymyz mugt. Biz şeýdip geçinýärdik. Ogoroddan-da isledik gawun, garpyz zamylar bardy, şuňa 40 günlük zamylar. Hemme zady ekip özümiz swieži-swieži Almalarymyz bardy, eriklerimiz bardy. Biz onlardan iýmitlenip, hor, gyşam konserwa ýapardyk, gyşam wareniýe ýapardyk, hor bolmaýardy. Ýöne şu mahal ogorodlar hiç zat berenok. Kesel hemmesi. O bizde alymlar bardy, o ýerleri ölçäp, ýeriň düzümini nämeler etmeli. Biz şu ogorodlary, mysal üçin, meň öz kakam şu mallaryň çykaran nämeleri bar, tepkileri. Şolary bir biraz ajygyna suw guýup guýup ýumşak saklap, şony suwlap suwlap ogorodlary näme iýmitlendirýär. Dökün dökýär. A ýarysynam o wagtlar dogalgaz ýokdy bizde. Näme edýärdik? Kömür peç ýakýardyk. Eplike peç diýilýärdi. Mebelniý fabrik ýanymyzda bolansoň kyryntylaryny alyp, şo ullakan peçka ýakýardyk. Ol bir ýaksaň 12 sagat ýanyp durýardy güp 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 öýüň içi gyzyp. Şonda şo malyň tezekleri bar-a, kömürden galan şo kyryntynam zaýa etmän, elimiz ine şu ellerimiz bilen şony şonuň bilen tep towalap towalap guradyp, şonuň bilen peç ýakýardyk. Biziň şoň ýaly nämelerimiz geçdi, ýöne ýene-de nähili diýelim, basgy ýokdy. Giden ýeriňe, ýöne türk döwletlerine däl-de, Russiýanyň her ýerine rubl bilen kakam pakyr her ýyl Soçiýa nämä gidýärdi, kurorta gidýärdi. Bir aýlyk kurortyny. Ejem, mysal üçin, ynha, ýüregim agyrýar diýip, o ýere gidýärdi, bu ýere gidýär, Moldawiýalara, Russiýalara gidýärdiler kakam bilen ejem. Gidip gelýärdiler, ýollaryna gidýärdiler, gelýärdiler. O bir ýyl işläp şo toplanja pullary şu mahal adamlar nana pul tapan ýok. Bu zatlar bar-a, Güldogan, bolmazdy. Eger şo Nyýazow başlan şunýalyky özüne bähbitli kanunlary, ukazlary çykaryp başlanda her bir halk üýşüp eden zadyna nädogry diýip ýola çykyp ýa hat ýazyp üst-üstüne hat ýazyp kabinetine priýomyna baryp ýa zamestiteliniňkä baryp şeýdip bara yzly-yzyna hat ýazyp arz edip duran bolsalardy, köçä çykyp duran bolsalardy, hemme eden işine garşy çykyp duran bolsalardy bular ýaly zat bolmazdy. Bular derejä gelmezdik biz. Şony halk eden bolsa wagtynda. Ýöne her kim ýalýagçylyk etdiler, ýaňky ýallakylyk etdiler. Her kim özüne wezipe alasy geldi. Oň daşynda goran boldy, ony tarapyny tutan boldy diýende dogry diýen boldy. Gollan boldy, oňa at beren boldular, oňa sylag beren boldular, medal dakan boldular. Oň egni öňünde epilip elini ogşap başladylar, oňa gül berip başladylar, her hili zakon çykaryp başladylar, üýtgeşik-üýtgeşik däp. Bu, bu zatlar öz mertebäňi peseltmek, egilip öňünde egilip, epilip, şoňa gül gowşuryp durmak erkek kişä sen. Erkek kişä sen, hany seň nemäň, mertebäň, hany seň namysyň? Sen erkek kişä, seň maşgalaňda aýallaň bar, çagalaň bar, seňem maşgalaň bar. Nädip şo aýalyň ýüzüne seretjek sen erkek erkegiň öňünde boýun egip, epilip gaýtdyň-a sen şu gün irden, eline gül gowşuryp, elini ogşap. Sen nädip soň aýalyň ýüzüne seredip biljek? Men şo zatlary namys edýän. Aýalam bolsam. Dogry diýýäňiz. Dogry diýýäňiz Olga Çarina. Ýöne bilýäňizmi, halkyň nädip diýsem, mysal üçin, halk ruslar aýryldy, indi öz türkmenimiz boldy bärde diýip, şu 90 bilen 95 ýylyň arasy bar-a, halkyň gözüni boýadylar. O döwürlerde Russiýaýam özüne gelip bilmän döwürlerdi häli. Nyýazowam birden stroýkalary edip türkleriň firmalary, italýanlaryň firmalary, fransuzlaryň firmalary, Russiýanyň firmalary gelip adamlaryň gözüni Gapadylar-da, her ýerden bir zatlar salyp, halk böyle, Aý, Hudaýjan, biz öz türkmenimiz boldy, indi döwletimiz nähili gün-günden Aşgabat ulalýar, nädip ony gurýarlar, muny gurýarlar diýip, mysal üçin, özümizde mine Dünýä bazar bol, şo Dünýä bazar da prosta ýer berildi. O wagtlar Ýer berildi, oň ýaly owadan edip oňarylma, adamlar oňardy ony. Şo bazaryň ýerinde adamlar tutdular-da, gazaklar gelip başlady, iranlar gelip başlady, owganlar, her kim bir nämeler açylyp, her zat, islän zadyň bazardan alyp başladyk. Adamlar şo wagtda bäş ýyl ukuda ýaly daşary ýurtlara gidip oňat tijaret etdiler. Mysal üçin, özümizem ynha işläp ýören wagtymyz subota bazar güni ipodrom bile näme Özbegistana Nukus Taşkent bilen giderdik subota güni bazar güni kanar kanar angorka jemfirler, pombarhlar, lama paltolar ýükläp gelip ýöne Aşgabatla Maryny geçirenok. Çärjewe geçirýärdi. Biz getirýärdik, bizden Çärjew Aşgabat optom alyp gidýärdi, bir hepdede satyp puluny getirýär ýene bu hepde. Şeýdip şo arada bizem bir özümiz bir näme edip aldyk. Şo soýuz döwründen bäş ýylyň içinde ýöne 95-den soň bular bir zatlar edip başladylar. Hä, adamlar bir zat gymyldap başlady diýip, biziň alymlarymyzy gysyp başladylar, biziň kellesi işlän adamlarymyzy, deputatlarymyzy 24 sagat, 48 sagat srok berip, ony biz bilmeýärdik. Soňundan, soňundan araşdyryp, soňran bildik. Ýöne o wagty biz ukuda galdyk. Emma bular Ýokarda oturan, bularyň ornuna geçip biljek biri bar bolsa, kimiň elinde bäş manat puly bar bolsa, imsim-imsim o Stalin döwründe Bern ýanyndaky o nämesi bar-a, Bernmi? Şo nähili hereket eden bolsa, bu Žadanmy, Hrammy, Nyýazowmy? Beri bolmaly. Hawa, Beri. Hawa, Beri bolmaly. Şu şu şolam şu Staliniň arkasyndan iş näme edip aýal bir aýaly oňat gördümi adamsyny şu seniň aýagyň gazýar diýip basdyryp näme edip şu biziň Nyýazowyň ýanynda o guş kelle kellesi işlemänden soň. Näme? Bular ýöne edip diýdiler, bu Nyýazowy elimizde top edip oýnadaly. Olar ýokardan prikaz alyp, bu Nyýazowy näme edip başladylar. O adamlar bulara Nyýazowa garşy gelip biljek adam bar bolsa, şolaryň yzyna düşdüler. Bir bäş ýyl, şo arada bäş ýyl olary tämizläp başlady. Şu arada biziň eşidişimize görä, näçe adamlar, indi menem gulakdan gulaga eşitdim, dogrumy, ýalanmy, köp adamlary çölde imsim-imsim ýogam etdiler diýdiler, semýasy bilen. Bu hemme zat çykar bulardan. Bulardan hemme zat çykar. Ýöne şol Häzirem häzirem gorky gorky içinde sakladýarlar adamlary. Adamlar şo döwürde başladyň gorkup başlady. Baýa baýan adamlardan gorkup başlady. Sebäbi adamlarda million million pul aýlanyp başlady. Million million dollarlap her kim özüni neme tijaretini açyp. Şo 5 ýylda Soýuz döwründe oň ýaly adam ýokdy. Şu bäş ýylyň içinde men özümem şu bäş ýylyň içinde diýende öňden mendem hiç zadym ýokdy. Soýuz döwründe aýlykdan aýlyga ýöne bardy. Çagalarymyň adyna bankalara pul goýupdym. Ynha, näme gutarandan soň häli duran kartoçka. Çagalarym 18 ýaşyna girende her haýsynyň okuw pulusyny, toý pullary hazyr durýardy. Alyp bilmedik hiç zat, gitdi. Sifrda kaldyk biz. 93-de Ýöne şu 93-nji ýylda manat nemetde manat täzelenende 93-nji ýylda öňki pullaň bary köýdi. Gaty köp adam puluny köýdürdi. Gaty köp adam. Ýok şu manat 93-de çykdy-da, ýöne şu 93-denem 92-de bankalary polnusty ýandy. Hiç kime hiç zat aýtmadylar hatda birazajyk puluňyz bar bolsa alyň diýmeli ýa hazyrlanyň böyle şonda adamlar o güne çenli kimiň 5 manat puly bolsa banka goýýar tä häzire çenli hiç kim banka pul goýan däldir. Indi goýmaz. Sebäp agyzlary agyzlary ýandy. Soňam bu häzirki banka ynam ýok-da. Näme boljagy ynam ýok. Ony bilgeşin etdi, ony Nyýazow bilgeşin etdi, şol adamlaryň puluny köýdürmek üçin, sebäbi adamlarda pul kändi. Şo döwürlerde her kim özleri biznes açyp, zat edip işläp başlady, her kim kärhana açdy, daşary ýurtlara gatnadylar, towar getirdiler. Şeýdibem adamlar baýap başlady, bir giden maşyn-maşyn oglanlar gidip maşyn getirýärdiler. Bular baýap başlady, gorkdy, gorky emele geldi. Ondan o baý adam kän ýurduňda baý adam köp bolsa, seň politikaňam ýalňyş bolsa, bular saňa garşy gider, maňa garşy durarlar, meni agdararlar, meni öldürerler diýip gorkusy bardy. Ýani şondanam bar puly köýdürdi 93-nji ýyl ýadyma düşýär meň. Hawa. Indi Olga Çarina şu ýerde şu peredaçany gören, ýaýynymyzy gören halkymyza soňam Olaryň garyndaşlary bar, öz arasynda gürrüň edýän. Mysal üçin, men, meniňem özüme görä çevrem bar. Bir zat aýtjak bolýan, şu ýutuby görýänler şu Çiniň uýgur türklerine nähili zulumlar uýgulaýanlygyny bir görsünler-de özleri. Soňam biziňem häzir Olga Çaryna Farapda bar, Maryda bar diýdiler, Balkanda bar diýdiler. Bizdäm häzir çyn edil ajyryk ýaly ýuwarlanyp gidip barýar. Çyn diýýäniňiz Olar hytaýlar, hytaýlar bolmaly. Hytaýlar, hytaýlar, hawa, hytaýlar. Olar biziň men diýen aýal-gyzlarymyz bilen öýlenip, çagalary eýýäm bäş-alty ýaşynda ýörüşip ýörler olaryň öz kamplarynda. Näme üçin? Bu gün ertir olar türkmen kimli çagalary eýýäm türkmen türk türkmen watandaşy. Bu gün ertir olar hem türkmen watandaşlygyny alyp bilýär. Ondan soň häzir muň ýaly gidäýse, mysal üçin men maňa meňzeşler bärde işläp otyrys, yzymyz hor däl, bu güni geçer, ertirem geçer. Ölmesek, Hudaý bize güýji-kuwwat berse, biz hor-zaram etmeris. Emma Munuň aňyrsyny düşünmek gerek. Biziň agtyklarymyz, çoluklarymyz näme boljak? Böyle giderse ýurdumyz elimizden gitjek. Diňe biziň däl, halkyň däl, şo ministrler, şolaryňam çagalary bardyr, şolaryňam agtyklary bardyr. Mysal üçin, organ işgärleri, şolar, şolar şol zatlara hiç kellesi işlemeýärmikä? Bu gün ertir biziň aýallarymyzam şo zorluklar bekleýär. Kitaýlar. Musulman halkyny söýenok-a olar. Olar dünýäden musulman halkyny ýok etmäge çalyşýarlar. Bir günlük doglan çagasyny olaryň alyp Kitaý bu Kitaý diýip Kitaý at berip Kitaý näme edip otyr ellerine çagalaryny alyp otyr şu mahal. Erkeklerini biçip otyrlar. O indi aýtjagam däl affedersiňiz eger bir gaty gidýän bolsam her kimden üzür dilerim. O ýerde erkekleri konslagerde saklap aýallaryny kitaýlylar bilen ýatyryp onlardan hamile galdyryp otyrlar. Ýöne biziň eger Kitaý bolsun başga biziň döwletimiz baý döwlet. Bize göz garaltyryp seredip oturan näçe agzyny açyp duran ýylanlar bardyr. Biziň azajyk halkymyz bar. Bize eger biri jan bilen bir hä diýen wagtynda bir günde biziň hemme halkymyzy eline alyp bilýär olar. Şuny düşünmeýärmika bu men bilmen. Bular okuw okadymy, diploma aldymy birazajyk aňyrsyny görmeli indi. Indi bolandyr oturanlar. Birazajyk gymyldamaly. MHM işgärleri bar, komitet işgärleri bar, polisiýa işgärleri, woýennylar. Sizem halkyň çagasy. Siziňem ejeňiz, kakaňyz edil biziň ýaly adam. Sizem biziň ýaly. Siz näme üçin bir adam bir adamyň nämesi üçin, gowmy garyndaşy üçin hyzmat edýäňiz? Ony düşünip bilemok. Aýlyga halk berýär size. Bir tohuma. Nämeden gorkýaňyz? Hmm. Bir tohuma. Bu ýerde bar bir e, soragy şeýle goýmaly. Näme üçin e, türkmen milleti daşary ýurda çykyp Türkiýede 300 dollary gazanmak üçin çagalaryndan mahrum galmaly? Näme üçin? Näme üçin şol 300 dollary biz watana baryp watanda gazanmaly däl? Ine soragy şeýle goýmaly. Owa. Ynha, e, ýakynda bir özbegistanly e, medsestra bardy. Her 6 aýdan gidip gelýär, rahat rahat ine ýakynda gidip geldi, e, näme telefon açdy. Olaryň gara meýizler oňa-da men bir zatlar getirdim, görüşelim diýip, ynha şu gün gündüz geldi gitdi. Şo diýýär, Aý men diýýär birazajyk ýaza çenli işläýin, men öz ýurduma gitjek diýýär. Häzir men gitdim işlän ýerime, Özbegistana. Öňki ýaly däl bizde diýýär. Men häzir arkaýyn çagamyň ýanynda oturyp, ejemiň ýanynda oturyp diýýär, 400 dollar men şo ýerde medsestralyk işimi edip bilýän diýýär. Dogry aýdýar. Näme üçin Özbegistan Ol Çaryna bize ýakyn bolany üçin biz bilýäris. Özbegistan bütin soýuzda 91-95 ýyllarynda iýjek etlerini, sabynyny, ýagyny şu wagonlaryň üstünde daş, daşadylar. Wagon içine girip bilmän, şu biz aňry gatnaýardyk, sebäp biz bilete pul alýardyk. Olar bilete pul alyp bilmänden soň şol riska girerek konduktorlaryň gözüni näme wagonyň üstünde bukup gelip biletsiz şu bizden alyp çöreklerine çenli alyp Özbegistana gidýärdi. Ynha Özbegistan 95 ýylyndan soň 15 ýylda nähili öňe gitdi. Hmm. Integem gider. Integem gidýär. Sebäp görüp otyrys. Hmm. Olaryň obalaryna girip ýene ýakynda gördük. E, prezidenti hemme nämeleri ministrlerini gapdalynda goýup halk bilen elleşip salamlaşyp arzyny bir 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 diňletdi. Näme üçin bu ýere asfalt edilen ýok? Sen saňa bir aý srok näme üçin menden talap etmediň? Näme üçin sen pul talap etmediň? Näme üçin şu asfalty görmediň? Men gelip görmelimi diýip halkyň öňünde itden alyp ite saldy. Ana şo wagt oň ýaly eden wagty o ministrler halka hyzmat eder. Ýok halky gyryň Ynha, men bir zat aýdaýyn. Ynha, bu bolan zat. Amma legalny däl, dokumentalny däl. Berdimuhamedow liçny ministrleriň ýanynda duranda Türkiýä gidenleri gysyň. Näme iş etseňiz ediň şolary çykarmajak boluň. Ýogsa bu gün ertir öz aýallaryňyzam gidip şo taýda ärde galar diýip liçny özi aýdypdyr şony. Aýdandyr, dogrudyr. Neme? Ýani şonuň üçin hem emigrasiýa, emigrasiýa şol şonuň üçin gysýar. Aha. Ýa bir 2 minut wagtymyz galdy şu ýerde. Gepläň. Goýjak zadyňyz bar bolsa. Ýok, men aýtjak zadym halka oýanyň indi. Boldy, gorky, ürki gerek däl, goýuň indi olar gorkup başlasyn bizden. Biz özümiz gymyldamasak hiç kim bize ýurdumyzy alyp berenok. Biziň çagalarymyz söýýäs-ä, çagalarymyzy düşünsek, agtyklarymyzy düşünsek biz hereket etmeli. Hemmämiz bir ýumrugy ýere uran wagtymyzda hiç kim biziň öňümizde durup bilmez. Şeýdip biz ýurdumyzy halas edip bileris. Başga hiç hili nämämiz ýok, alajymyz ýok. Hawa. Bizem onda tama edýäs, şu türkmen halky gün-günden gözi açylar, gözýetimi giňär diýip tama edýäs we halkymyzdan haýyşymyz. Ýöne açylýaram ol beçarina, gün-günden köpelýärler. Hawa, gorky diýen zat indi ol modadan galdy, o zatlara üns bermeli däl. Diňe öňe, biz näçe öňe gidip bildigimizçe, näçe gözümiz açyldygyça, näçe adam köp hereket etdigiçe, şonça-da Watanymyzy tiz wagtda gazanarys diýip, menä şeýle tama edýän. Inşallah. Hawa, Inşallah. Arkadaşlar, hawa, hemmäňize hoş sag boluň, saglykda görüşeliň. Sag boluň. Sag boluň watandaşlar, kommentlara ýazyň. Siziň hem näme gepiňiz, sözüňiz bolsa sizem diňlemäne bizem hazir. Hawa şu wideoň aşagynda-da şo uýgurlar barada linkleri goýaly, ondan halkymyz özi girip görsün, o hytaýlylaryň uýgurlary nähili edip, nähili ezýändikleri barada şu ýerde maglumatlar bar. Dogry, dogry Olga Çaryýewna, bolýa. Bolýa, sag boluň. Çagyranyňyz üçinem sag boluň. Bolýa.